Hud Kur'an-ı Kerim'de Sure-i Nisa 17. ayet var. Summa yatubuna min qaribin. Kan adam mandır. Seni meni ağlayacak bolyandır näme? Ulalongda tövbe edamallip. Hudaýa diye. Summa yatubuna min qaribin. 4-nji para Sure-i Nisa 17. ayetinde var. Gözlek görün. Günah eden adam basım tövbe etsin dipdir Hudaý Taala. Fa ulaika yatubullahu aleyhim. Tövbany maskar etmän, basım tövbe edellen, mene tövbesin geçecek dipdir, kabul edecek dipdir Hudaý Taala. Ay falan wagt tövbe etsen bolur diýen adama pikretden görün, şol adamlara hiç tövbe netip etýän nädir ha. Men öýlenemde tövbe edecek diýen adamlar ba, ogluň şoklu bolup, aqtykly bolup, hajagy tikilip, häzirde tövbe netip edenek. Nämeden çürüm? Tövbany maskara tutunýan adama tövbe netip etýän nädir? Tövbany maskara tutunýan adama tövbe nesip etýän nädir? Tövbany maskara tutunýan adama tövbe nesip etýän nädir? Ey jawan musulman, ikimiz ders alayly şu urjundan. Onun munun kefini kulak asarmyzdan Allah'ın kefini kulak asaýlyň. Rasulullah'ın kefini kulak asaýlyň. Gözek görýän şu adamlary. Häzirde tövbe etdirmi? Häzirde tövbe eden nädir? 3 heftemin nazarda geçendir ha. Ol günä kök tutýa, ulalongda da ejid bolýan dip, onu men gaýtalamaýyn. Tövbe diýäniň ýan kadamy var. Şo taýda gözünden ýaş akyp ýortup gaýtypdyr. Aýa bizde şeýitmelimi şo jürek? Ýok. Rasulullah bize on buyurmandyr. Hudaý on bize buyurman. Ýüregiňden narahat bolup, inni kilapda etjekkäden tövbe etdiň. Tövbany saklamakda wa görürüm. Tövbe asan. Tövbany saklamak nämen? Hudaý adamlaryň mejlisine şirket etmek bilen. Öýdi köýdi gezip beren ýerinde, ýa şäherde, ýa işläpbe, ýa okypbe, ýa gezip beren ýerinde şunu ýadigarlyk bilip goýun. Muhal bolmaýjak zatdyr tövbany saklamak. Hiç bolap bermez. Tövbe saklajak adam Hudaý mejlisine gelip şirket edip özünden çürüm iman, din we nurundan çürüm enerji alyp durmalydyr. Madam gelip enerji, kuwat alyp durmalydyr dininden çürüm. Şol adam tövbesi saklap da biler, uzakda gitip biler, Hudaýyň da bendesi.